Dünýäniň kino sungatynda häzirki döwürde görnükli ýyz galdyran birnäçe artistler bar. Şolaryň biri de Leonardo DiCaprio. Hiç kaçan yeňilmezligi, hemişe ýeňiş kazanmaklygy maksat edinýän bu artist 13 ýaşynda kino sungatyna gelip 45 ýaşyna ýetýänçe birnäçe rollary ussatlyk bilen ýerine ýetirmek bilen kino söýjüleriň arasynda ul meşhurlygy eýe boldy. Onuň durmuşda ýörelgi edinen parasatly sözleriniň birnäçesini sitatalarny siziň dikkatyňize ýetirmegi makul bildik. Meni gursap alan adamlaryň onçakly oňat adamlar bolmandygyna seretmezden olar meniň üçin durmuşda taplanmaga uly ýardam berdi. Men mekdebi halamaýaryn. Sebäbi o ýerde meniň gowy görmeýän zatlaryma üns bermegimi talap edýärler. Durmuşda hemişe özüme dogry hasaplan işlerimi etmek bilen men kellämiň eginimiň üstünde bolmagyny gazandym. Planetamyzy we onuň ýaşaýjylaryny halas edip boljakdygyna berk inanýaryn. Hemişe hakykatyň gözleginde bolmaly. Egerde durmuşda öz maksadyň bolmasa, onda maksady bolan adama gullyk etmeli bolar. Şöhratdan şatlyk tiz döreýär. Seni köçede görenleriň her biriniň tanymagynyň esasy syýylyk däldigini, öz ýöreden filmleriň bilen ölenden soň hem ýaşajakdygyna boýsanýarsyň. Durmuşda öz deň dostlarym ýaly jogapkärçiligimi duýmaýan pankelle samsyk bolasym gelýär. Ýöne beýdip özüň alyp barmagyň soňunda erwetlikleri eltjekdigi üçin ony günäh hasaplaýaryn. Kino filmleri ýyzy giderli tomaşa etmek bilen bu urda gaty köp işleriň edilendigine diýseň boýsanýaryn. Umuman dünýäniň gurulşy şeýle ajaýyp. Gatsby'ni oýnanda men şunu öwrendim. Onuň ynam bilen ýaşamak ukyby ören uly. Meniň pikirimçe biziň ählimiz ynama mätäç. Belki de Gatsby hakykata dolu ynanan däldir. Ýöne köp adamlar ýaly men hem oňa dolu ynanmaýaryn. Meniň hiç syýasym tılsym ýok. Syýasatym tylýan adamlar hem meni gapty howatyrlandyrýarlar. Şunu hemişe ýatda saklamaly. Her gezek haýsy da bolsa bir zady satyn alanyňda sen şol zady öndürýän kompaniýanyň işini ýüz göterim goldaýarsyň. Meniň pikirimçe şunyň iň bazyp meselesi bu adamlara gereginden az ulanmaklygy mejbur etmekdir. Daş töweregi gorumak işinde hiç kimin ýok ýerinde otoglary aýlanyp çykyp soňundan ýanyp duran çyrany söndürmek däldi, çyrany söndürmek işini ilk ýerine ýetirmek ýerlikli bolar. Durmuşda taplanmaňyz üçin kynçylyklaryň bolandygyna gynanma. Diňe özüň öz durmuşyňy üýtgedip bilersiň. Munyň üçin kynçylyklar üçin hiç kimi hiç zady günäkärleme. Süýge inanmak, onuň hatyrasyna ähli zada taýýar bolmak, gerek ýerinde öz janyny hem pida etmek bu ul tragediýadyr. Köp zatlar mende duýgular döredýär. Men seýrek gaharlanýaryn, seýrek aglaýaryn. Maňa altyramak işi maksus. Özümi gaty bagtly adam hasaplamaýaryn. Leonardo DiCaprio'nyň durmuş ýörelgeleri baradaky görkezen şekillerimiz siziň göwnüňizden turandyr. Size dogry ýoly saýlap alyp işlemeklikde ýardam eder diýen tamamyz bar. Biziň kanalymyza seretseňiz, siz şeýle täsirlikleriň birnäçesini görüp bilersiňiz. Şeýle de şu filmlerde siziň hem gatnaşmagyňyzyň mümkindigini size ýatladýarys. Görüşýänçä sag bolun.